Kemmejeňize salam. Bugun men size Kuşga toýa gidişimizden kiçiräjik vlog taýýarladym. Her kim paýlaşaý toýdan diýip ýazypdyrlar. Ine de size mini vlog menden. Berde derejek koýnagymy taýýarladym. Koýnamy gidäjek gowy saýladym. Näme üçin öýden geyinip gitmedim diýip sorarsaňyz, ýol uzak. İlki bilen Mara aşmaly, Mardan aňarygam Kuşga gitmeli. Berde men lapçykam, bulçykam turupdyr, oň bilen salamlaşdym, diýdarlaşdym. Oň açyny bajysylarym gelipdir, jigimjan şeýdip meni uğratdy. Berde ýola düşdük şeýdip kiçiräjik video düşüren bolan, asyetine ýylgyran bolan, bolan ýöne ýol gaty uzak toýa ýetişsem bolýar diýip alada da barýar. Netibeden Mara gelip Cennetjanyň ýanyna hanym salonyna girdim, derejek meni bededi besledi. Şeýde men Kuşga tarap ýola düşdüm. Bular men näçençe Kuşga toýa barşym, her ýerde baramda şeýle bir ýylylyk bilen garşalýarlar. Umuman aýdanda şeýle bir gyzykly toýlama beri boldy. Näme diýen, ýaşlar bagat bolsunlar, birden toýda diýdarlaşyp duralım. Toýumyzy sowduk, netibeden ýola düşdük. Halan bolsaňyz like, repost, ýene düşler ýalyk vloglar gelmeli. İsleýän bolsaňyz kommentariýlarda